25 sentyabrda Amerikada Türkmen opozisiya aktivistleri Türkmenistanyň Washingtondaky ilçihanasynyň öňünde protest geçirip, adam hukuklaryna hormat goýulmagyny we siýasy tutuklaryň boşudylmagyny talap etdiler. Mundan başga şol gün Türkiýanyň ilçihanasynyň öňünde geçirilen demonstrasiýada bu ýurtdan barha köp Türkmen rejiminiň tanqidçileriniň Türkmenistana deportasiýa edilmegine garşy protest bildirildi. Azatlyk radiosu bu çäherleriň guramaçysy, DWT opozisiya hereketiniň lideri Murat Gurwanow bilen protestleriň netijeleri boýunça söhbetdeşlik geçirdi. Murat Gurwanow, bu demonstrasiýada haýsy meseleleri gozgandygyňyz barada gurrun berýärsiňiz. Näme sebäpden anyk şu ýagdaýlary üns çekmek tilediňiz? Şu günkü manifestasiýa 2 sany ilçihananyň öňüne geçdi. Birinci manifestasiýa saat 11:30-da Washingtonda ýerleşen Türkmen ilçihanasynyň öňüne geçirildi. Soň bolsa saat 10:30-da biz Türk döwletiniň ilçihanasynyň öňüne manifestasiýamyzy dowam etdik. Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňüne geçirilen manifestasiýanyň esas maksady şundan ibarat. Türkmenistan'a siýasat tarapyndan beýkanun ýagdaýda basylan watandaşlarymyzyň goýulygy we ikinji mesele Türkmenistan'daki beýkanun ýagdaýda, ýagny şu günäh suud edilmedik türmede ýatan adamlaryň goýulygy boldy. Türk döwletiniň ilçihanasynyň öňüne geçirilen manifestasiýanyň esas maksady Türkiýedaky deportasiýonly kampda ýatan adamlaryň goýulygy boldy. Biz Türk hökümetini adalatly we kanuny hereketlere çağırmany isledik. Bize gelýän habarlara görä, soňky 9 aýda Türkmenistanda we Türkiýede Türkmen jemgyýetiniň aktiv adamlaryna garşy batyşlar köpeldi. Türk hökümeti olary Türkmenistana deportasiýa edýär. Türk hökümeti Türkmen graždanlary deportasiýa edenine olaryň haklaryny bozýar. Adwokatlar albana ruhsat beren ok. Käwagt Türk hökümeti kanuny garamadan türkmenleri 24 saatda deportasiýa edýär. Ine şonuň üçin biz şu geçirilen manifestasiýada bütün dünýä gurumlary we öten azat demokratik hökümetleri Türkmen we Türk hökümetine batyş edip halkara konvensiýalaryň düzgünlerini berja etdirmegine çağırýardyk. Näme sebäpden Amerikada protest geçirmegi taýlap aldyňyz? Biz Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna, ýagny Washingtonda we New Yorkda manifestasiýalar geçirilmediň esas manysy birinciden Washingtonda dünýäniň esas diplomatik gurumlary yerleşýär we Washingtonda manifestasiýa geçirilmede olaryň ünsüni çekmek bize hasan tat bolýar. İkinciden, şu günler New York'ta Birleşen Milletler Gurumasynyň baş assambleýasynyň 79-njy sessiýasy geçýär. Şol sessiýa köp döwletleriň prezidentleri we diplomatik gullugynyň ýolbaşçylary gatnaşýar. Şol ýaly baş assambleýasy geçirilende bir topar ýolbaşçylaryň Türkmenistanyň hökümet tarapyndan adam hukuklarynyň bozulýandygyna ünsüni çekip bolýar. Washingtonda ve New York'ta manifestasiýalary biziň aktiv graždanlarymyz geçirýär. Menem şolar gollap ýürüýte Fransadan geldim. Biz Washingtonda ve New York'ta üýüşüp manifestasiýalar geçirilmede biziň halkymyz öz azatlygyny almak görüşünde, halkymyza motivasiýa bolsun diýip edýäris. Biz watandan daşda bolsaň Türkmenistanyň aktiv adamlary bilen üýüşüp Türkmenistanyň watandaşlarymyzy goýulýandygymyzy görkezýäris. Siz odar hem soňa meňdes protestleri geçiripdiňiz. Siz häzirki demonstrasiýaňyz bilen anyk haýsy maksatlary gazanmagy göz öňünde tutýarsyňyz. Öňki aksiýalaryňyzdan häzire çelni netijeler boldumy? Doğrudanam biz her ýyl Washingtonda we New York'ta bir näçelik manifestasiýalar geçirýäris. Elbetde her bir manifestasiýasyň öz tematikasy we maksady bar. Häzir geçirilen manifestasiýalaryň maksady Türkmenistanyň adam haklarynyň we hukuklarynyň bozulýandygyny görkezmek we bütün dünýä jemgyýetiniň Türkmenistanyň adam hukuklary zerarly dören problemlaryna ünsüni çekmeklik. Türkmenistan döwletine bütün dünýä gurumlary tarapyndan basyşlary köpeltmek. Ine şu maksatlary biz göz öňünde tuttuk. Bizim öňkü geçirilen manifestasiýalaryň netijesinde Türkmenistan hökümetine Birleşen Milletler Gurumasy tarapyndan we beýlik adam hukuklary goýan gurumlary tarapyndan basyşlary biz köpeltdik. Haçanda Birleşen Milletler Gurumasynyň wekilleri Türkmenistan hökümeti bilen duşuşanlaryna Türkmenistanyň hökümetine adam hukuklary boýunça köp soraw berdiler. Sizin bilişiniz ýaly Türkmenistan hökümeti şol berilen sorawa jogap bermäne borçludur.
Görnüsünden protestlere degislilikde köp adam gelmeýär. Siz bu ýagdaýlary nähili düşünürýärsiňiz? Daşa ýurtda gurulýan manifestasiýalaryna adamyň aktiv gatnaşmaýandygynyň diňe bir sebebi bar. Haçanla watandaşlarymyz protesta ýa-da manifestasiýa gatnaşan halatyna, olaryň maşgalatyna derlew hukuk goraýan organlar tarapyndan batyşlar edilýär we olaryň enatalary mezbur ýagdaýda jaň edip protesta we manifestasiýa goşulaýmaň diýmeli bolýarlar. Haçanla watandaşlarymyz ýüzüne gidilip, ýüzüne maska giyip protesta ýa-da manifestasiýa çykan halatynda MHM gurulunyň işgärleri olaryň atlaryny ketgitläp, olaryň garyndaşlaryna batyş edýärler. Bu bolsa öňkü asyrdaky bolan Stalin döwründäki NKVD-niň halkyň gözüni gorkutmak metody. Protestin dowamında ilçixananyň işgärlerinde nähildir bir reaksiýa boldumy? Ýok bolsa, siz olaryň dymmagyny näme bilen düşündirýärsiňiz? Şu wagta çenli Türkmen ilçixanalaryň öňündäki hemme geçirilen protestlarda ilçixananyň wekilleri biziň ýanymyza gelip, biziň bilen gürleşip, biziň boýun problemlarymyza düşünjek bolmadylar. Biz bolup geçen zatlara dogry düşünýäris. Hiç bir Türkmen ilçixanatynyň ýolbaşçysy şu ýaly siýasy mesele döränine ılaýtada opozisiýa bilen bagly soralarda hiç bir yktyýarlygy ýok. Men öňe aýdýan Türkmenistanda döwlet guluş sistemasy ýok. Türkmenistanda ne de meclis, ne de ýerine ýetirici hökümet, ne de kaziýet hökümeti, ne de özbaşlyk we ne de garaşsyz. Türkmenistanyň Berdimuhamedowlar tarapyndan gurulan döwlet guluş sistemasy halka garaşly däl. Diňe Berdimuhamedowlara garaşly.